Türkmenistanda itlerin we pişiklerin jemaat gullukları tarapyndan köpçülikliğin awlanmagynyň fonunda haýwanlary goraýjy meýletinçiler it pişikleri tutulmakdan halat etmek we ýetenleri gözlemek we işlerini dowam etdirýärler. Üstesine köpüsi tutulan haýwanlara himayet etmek tagallalaryny elden bermeýärler. Aşgabatly haýwanlary goraýjylaryň türlerine görä şuňlar tutulan itleri we pişikleri şäheriň çetinde çoğunlukda dirdi bileri gaýtadan işleýän zawodyň giňişligindäki toplanýan ýere alyp barýarlar. Türkmen häkimetleriniň döreden bu emeli dowdakynyň daş töweregi gowy arasalanyp ýalpyldapdyr. Henidem ýöregi ýok adamlar toplanýan bu ýeriň daşyna azyk we arasaçylyk üçin terişdeler alyp barýarlar. Emma olary içine goý bermeýärler we olar getiren zatlaryny diwaryň golaýynda galdyrýarlar. Itlere hiç zat ýetmeýär. Getirilen balygy we beýleki adygy soň haýwanlary aldap tutmak we deherlemek üçin ulanýarlar diýip azatlyk bilen gizlenlik şertlerinde söhbetdeş bolan Aşgabatly haýwanlary goraýjy 20 oktýabrda habar berdi. Azatlyk radiosynyň habarçylarynyň öň mälim etmegine görä çoğunlukda itleriň we pişiklerin toplanýan ýerine meýletinçilerin goý berilmegi 2018-nji ýylyň güzünde çäklendirilipdi we ýapylypdy. Çoğunlukda haýwanlaryň toplanýan bu ýeri Türkmen paýtagtynda tutulan itleriň we pişiklerin diriligine eltilýän ýeketäk ýeridir. Aşgabatda tutulan itleriň we pişiklerin alınıp barylýan çoğunludan başga ýene bir ýeri şäheriň Bedew etrawynyň golaýynda ýerleşýär. Azatlyk radiosynyň habarçylarynyň söýlerine görä Bedewde şäher administrasiýasynyň garamagyndaky bir gözükçülük astynda saklanýan çukura ölü haýwanlar taşlanýar. Şeýle-de bu ýere diri haýwanlar hem düşýär. Bu ägir tuly, porsi we sehel gymyldaýan bir zada meňzeýär diýip bu ýagdaýy gören habarçymyz gurrun berdi. Azatlyga tutulan haýwanlaryň ýowuz ölümden halat bolan halatlary hem mälim boldy. Biz bilen gizlenlik şertlerinde söhbetdeş bolan Aşgabatly gurrundaşymyz golaýda bolan ýagdaýlaryň biri barady gurrun berdi. Golaýda bir denanyň itini ogurladylar. Oňa tutulan haýwanlaryň bedew alınıp barylýanlygyny anyklamak başardy. Ony ummatsız pula çukuryň ýanyna goýberdiler. Ol öz itini görmedi, emma duş gelen diri iti görkezdi. Gudrat bilen diri galan bu it üçin täze eýeleri gözlemeli boldy. Sebäbi ony halat eden denan gören zatlaryna ýüregi çydaman kesilhana düşdi diýip Aşgabatly söhbetdeşimiz Azatlyga gurrun berdi.